Türkmenistan'ın Sarı Ureş we Derman Tenagatı işgärleriniň gününiň bayramçylyk çäreleri bilen otgaşykly Lebap vilayatynyň Türkmenabat şäheriniň 2-nji tenagat zolugyna Gleçerezin turşutyny öňürgen kärhana dabaraly ýagdaýda açylyp bulanmaga berildi. Medeniýet we Sunugat işgärleriniň usatlyk bilen ýerine getiren gowunly galkanlarja taýdaşykly tanslary, beren teňlerdäki şyryny wada aýdymlary dabaraň joşkun goşdy. Şany ötüşleri betlengen berkarar watanmadan, awadan hem eşreti zamanamyzyň ýurdumyzyň sağlygy görüşülgümni alınıp barilýän tutumly işleň, hormatly prezidentimiň başçylygyna diýärmiziň dürli huduklaryna yetilgen beren sepetleň, tagdan durmuş ýörelgelerini watmany ýetirgen şyryny wada aýdymlary dabaraň myhmanlarynyň gowun goşuny ganatlandyryp, ýatdan çykmajak duýgulary ýördi. Çıkışlarda berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe, çoňur oýlanşykly döwlet siýasatynyň netijesinde insan saglygy hakynda galadanyň esasy orna goýulanly, toplumdaýyn ähli ahmatlyklar bolan täze zamana we blokmançylyk deýtgalarynyň ýygyderli gurulyp halkymyzyň hyzmatyna berilýändigini, şonuň bilen birlikde yerli çyýmalyň hasabyna derman serişdelerini öndürmekde giň mümkinçiliklerini döredilýändigini uly buýsanç bilen nykdap geçdiler. Şatlyk şowguna betlengen ajaýyp pursatlarda bina guruluşyny tapawutlanan usat binagerleri dabaraly ýagdaýda hormatly prezidentimiň adyndan sowgatlar goşuldy. Sonra dabaraň myhmanlary täze ulanylmaga berilen Gleçerezin turşutyny öňürgen kärhanada zähmet çekjek işgärler üçin döredilen iş şertleri, kärhana öňümçilik aýratynlyklary bilen ýakyndan tanışmaga mümkinçilik alýar. Deýtgan guruluşy işlerine Meýdemet Gadam Hususy kärhanasynyň iş hünärmenleri alyp bardy. Belçime diýäli Türkmenistanyň Sağlyk Ureş we Derman Tenagat ministrliginiň, Türkmen Derman Tenagat birleşiginiň buýan owa tenagat toplumy buýan köküniň aratenki çärelerini geçirip onu ýygnaýan önümçiligi taýýarlaýan gaýtadan işleýän hemde önüm öňürüp eksport edýän kärhanadyr. Täze kärhanaň ulanmaga berilmegi bilen toplumyň işi hatamilerläp, döwrewap önümçilik ýoly goýular. Häzirki döwürde ýurdumyzda bir ýylda 7000 tonna möçürni buýan kök taýýarlanylýar. Bugünkü işe ýerdilen döwrewap kärhanaň ýylyň dowamyna 4500 tonna buýan köküni işlemäge hemde 390 tonna Gleçerezin turşutyny öndürmäge mümkinçiligi bar. Kärhanaň 6 hektar meýdany bolup, ýanyşyk ýerleri dolu awadanlaşdyrylan. Önümçilik binatyndan başga da 2 gatdan ibaret idara binasy, tehnika hyzmat ediş abadlaýyş usuhanasy, bu gadany, suw howdany, 40 gorunluk naharhana, sport meýdançasy ýerleşdirilen. Kärhanada Amerika Birleşen Ştatlarynyň Mafka Worldwide LLC kompaniýasynyň önümçilik tehnologiýasyna laýyklykda taýýarlanylan hiç bir galanysyz tebigaty daş gurşaw hemde ekologiýany gorumanyň halkara standartlarynyň talaplaryna dogry laýyk gelýän häzirki zaman önümçilik tehnologiýasy bolup, Italiýa, Germaniýa, Serbiýa döwletleriniň we beýleki Ýewropa ýurtlarynyň döwrewap önümçilik enjamlary bilen enjamlaşdyrylan. Kärhanany enjamlaşdyrmak Italiýanyň Adipson & SRL kompaniýasy tarapyndan amalga aşyryldy. Kärhanada kämil enjamlar bilen enjamlaşdyrylan barlyk hana hereket edýär. Barlahany şertlerine buýanyň hemde onuň alynan önümleň hilini çalt we takyp kesgitlemäge uly mümkinçilik döredilendir. Bayramçylyk dabaralary bilen otgaşýan ajaýyp güni işe ýerdilen täze önümçilik kärhanasyna hormatly prezidentimiň adyndan 2 sany qymat kysymly görüntüleşdirilen awtologlaryň işgärler üçin ýolagçy awtobusynyň pikap kysymly awtologlaryň şeýlede kärhanaň çegine ýük taşıyan we ýük ýükleýän tehnikalaryň açarlarynyň dabaraly ýagdaýda gowşulmagy gowunlary göterji şatlykly pursatlaryň birine urildi. Täze awtologlaryň kärhana gowşulmagy münasibetli milli desurlarymyz berjä edilip, döwlet başçylygyna alkyş hem hoşallyk sözleri beýan edildi. Açylış tabaratyna gatnaşyjylar döwrewap önümçiligi gurduryp beren halkymyzyň saglygy, bagtyar durmuşy üçin ýygyderli aladalangan türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyza hemde arkadagly gahrman serdarymyza tüý sürekden çykýan hoşallyk sözlerini beýan etdiler.